Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň iň ýokary aýlyk 2388 manada ýa-da döwlet kursy bilen $680, Garabazardaky narhy bilen bolsa $360 deň. Orient habar gullugy Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň maglumatlaryna salgylanyp, ýurduň iň köp aýlykly edaralarynyň ortaça zähmet haklary barada sanlary getirdi. Maglumatdan çyn tutulsa, onu Türkmenistanyň iň ýokary aýlygy deňiz suwda flotunyň işgärleri alýarlar. Bu edaranyň işgärlerini ortaça aýda 2388 manat zähmet haky tölenýär. Şol bir wagtda bu görkezijiniň 2016-njy ýyldaky garanyňda pestig hem bellenip geçilýär. Ýurtda iň köp aýlykly ikinji edara Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Milli Kosmos Agentligi bolup, onuň işgärleri ortaça 1910 manat möçberini aýlyk alýarlar. Maglumata göre bu edarada zähmet haklary 2016-njy ýyla göre 30% çemesi ýokurlanypdyr. Türkmennewit döwlet konserniniň bolsa ýurtda iň ýokary aýlyk tölenýän 3-nji guramadygy aýdylýar. Konserniň işgärleri her aýda ortaça 1861 manat zähmet haklaryny alýarlar. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilenini 2,9% ýokarydyr. Orient neşri mundan soň Türkmenistanyň iň ýokary aýlykly guramalaryň sanyny ýurduň tutuş maliýe ykdysady we bank pudowynyň girýänligini belleýär. Maglumatlarda Türkmenistanyň degişlilikde ýokary zähmet haklary tölenýän edaralaryň arasynda guruluşyk we arxitektura ministrligi, Türkmen Howa ýollary gullugy, Altynasır ýapyk paýdarlar jemgyýeti, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy, bilim ministrligidäki hem agdalýar. Ýurtda iň az zähmet hakynyň suwda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrliginiň işgärlerini degişlidigi nygtalýar. Emma neşir munuň bilen baglykda anyk sanlary getirmeýär. Azatlyk radiosyna ýokurda beýan edilýän sanlar dogrusyny statistika komitetinden nähilidir bir maglumat almak başartmady. Yeri gelenini bellesek, Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň hasabatlary diňe kagyz ýüzünde çap edilip, olar komitetiň resmi web saýtyna elýeterli däl. Yeri gelenini bellesek, Türkmen resmileri hökümet maslahatlaryny, ilatyň iş üçinçiliginiň ýokurlanýanlygyny, manadyň satyn alyş ukybynyň durnuklulygynyň üçin edilýänligini gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri manadyň satyn alyjylyk ukybynyň bir näçe ýyl bäri ýygyderli pesek gaçýanlygyny, şeýle-de işsizligiň derejesiniň 60% golaýdygyny aýdýarlar. Mundan başga, Türkmen häkimetleri ýene bir näçe günden başlanmaly Aziýa oýunlary üçin meýletin gatanyş diýip döwlet büdjet işgärleriniň aýlyklaryndan zor bilen pul serişdelerini tutup galýarlar.